Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tamaşaçylar. Siziň üçin biziň saytymyzda taýýarlanýan durmuş turlugy satly gepleşigimiziň ýene bir täze sany siziň öňüňizde. Täze sanymyzyň hormatly mehmany bolsa, elbetde siziň söýüp dinleýän Zenan Aydymçyňyz, ýagny biziň söýgüli häzirki wagtda has bir ýörgülli ähli dinleýijilerini bir ýere jemläp özüniň täze işlenen döreden aydymlar bilen öz täze muştoklaryny gadanan Zenan bagşymyz Ogul Dursun Duganyň. Ogul Dursun ilki bilene gymmatly wagtyňyzdan aýryp biziň gepleşigimizde mehman bolýanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Inni siziň dinleýijileriniň muştoklaryňyzyň ilkinji gyzyklanýan sowaly, ýagny Ogul Dursun nirede, näçinji ýylda dogully we haýsy mektepde bilim aldy, ondan soň haýsy ýokary hujaýyny bilim aldy we mümkin bolugyndan öz maşgalaňyz soň durmuşa çykan we öz häzirki belki prezentleriniz hakkında aýdyp berseňiz, gysgaça düşnükli hem dinleýijileriniz hem giňişleýin tanışar başyna. O köp sag bolun Cennet. Şu Türkmen portal gepleşiňizde men çağırdyňyz. Ýa-da derli tomaşa edýän görýän. Köp sag bolun. Ene men özüm hakda aýtsam, Mar vilayatynyň Sakarçay etrawyna 1986-njy ýylda doguldum. Maşgalada näçe dogan? Maşgalada 2 dogan aýallanym bilen özüm. Ýöne men has irek 6 ýaşymda bir etim alyp daim ulatdy meni. 6 ýaşymda Mar vilayatynyň Sakarçay etrawynyň göçürüp Türkmen etrawyna göçürüp alyp gaýtdy daim. Aýallanym özüm, ejem, üçümizi Owa mektebini okuduk. Owa ilki Türkmen etrawynyň Gyzylok Çabur owasyna 4-nji orta mektepde. Ýani vilayet merkezde daim sunat mektebi okuwaly. Türenobat fadynaky çağalar sunat mektebine
Райзим мной найдем с тобой, будешь ли моей дженнет. Чай подай своей рукой, покори своей красой. Райзим мной найдем с тобой, будешь ли моей дженнет. Ай, дженнет, ой, дженнет, будешь ли моей дженнет. Ай, дженнет, ой, дженнет, будь всегда со мной, дженнет. Ай, дженнет, ой, дженнет, будешь ли моей дженнет. Ай, дженнет, ой, дженнет, будь всегда со мной, дженнет. Ай, дженнет, ой, дженнет, yılgırıp gülgen cennet. Ay cennet, oy cennet, tülmürep bilgen cennet. Ay cennet, oy cennet, yılgırıp gülgen cennet. Ay cennet, oy cennet, tülmürep bilgen cennet. Altın aydın şanına kadar diyenmin bugün. Gel seni gel yanıma, gel seni yar gel bugün. Altın aydın şanına kadar diyenmin bugün. Gel seni gel yanıma, gel seni yar gel bugün. Çıvalını görmesin, senin dilin gelmesin. Sana tüyen değmesin, yürü bana gel bugün. Çıvalını görmesin, senin dilin gelmesin. Sana tüyen değmesin, yürü bana gel bugün. Kıymetidin aydamda, görüp büyük aydamda. Vadalarını şulaydım da, yazdı yarın bilgünüm. Kıymetidin aydamda, görüp büyük aydamda. Vadalarını şulaydım da, yazdı yarın bilgünüm. Çımalını görmesin, senin bilin gelmesin. Sana tüyen değmesin, yürü bana gel gülüm. Çımalını görmesin, senin bilin gelmesin. Sana tüyen değmesin, yürü bana gel gülüm. Öz elimin şadetin, men başımın tecitin. Alevedi yaratin, bolmadım gel gülüm. Öz elimin şadetin, men başımın tecitin. Alevedi yaratin, bolmadım gel bugün. Çıvalını görmesin, senin bilin gelmesin. Sana tüyen değmesin, yürü bana gel bugün. Çıvalını görmesin, senin bilin görmesin. Sana tüyen değmesin, yürü bana gel bugün. Çıvalını görmesin, senin bilin gelmesin. Sana tüyen değmesin, yürü bana gel bugün. Sana tüyen değmesin, yürü bana gel bugün. Sana tüyen değmesin, yürü bana gel bugün. Şol wagt sunugat mektebi okuwasalan özüňiz sunugat ýoluna bir aýdym sady höwesiňiz bardym ya? Elbette. Daimyň aýaly gelin aýdam bolýar türkmençilikde. Şol daýdam sunugat mektebe sally. Ilkinji sennidi talant we dehinma sennidi wara bir tuhtara wormurda da salaýyn nidi. Talandyňyz, dehiniňiz olar nädip bildi? Tebe men wara owada şu daşarda elime
loşko çemçalıp mikrofon edip aydım aytyadım. Halipalar öykünýädiňiz ya, özüňiz bir zat. Yo, halipalar öykünýädim. Meselem haýsy halipa? Balla Hacıyev öykünýädim. Şol wagtlar Balla Hacıyev öykünýädim. Edil häzirki wagtda eýem dinleýijileriniz bilýär-de, bizem bilýär Balla Hacıyev halipaň aýdymlaryny täzeden öwüşünmerip täzeden işläp bir halipaň ýoluny janlandyrdyňyz diýseňizem bize ýalňyşmaz elbetde. Diýmek çağa wagtyňyz Balla Hacıyew aýdymlaryny aýdyp öz ýanyňyzdan halipaň gowar ýany keniňizde. Gatwy özümçe şo hereket ýadymda galypdyr da bir hili elini şeýdi. Beýdi bir hili. Obraza girip da şonu men gödüňimde galypdyr. Soňat mektebe girdiňiz we haýsy hunar boýunça okudyňyz? Dutar sagdyralyny häzirem çalýan. Elbetde. Ondan soňat mektebe baranyňyz soň söýgü döredim sagdyraly. Ya eýem bir taýýar diýen ýaly bardy. Ýok, eýem şo wagtdan daýdym meni. Dutara eýem berdi. Daşynan aýdym. Soňyň mektebe oturamdan soň daýdym. 2004-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okuwatallar. Indi daýsaňyz esasy bir gollaw berýän adam bolupdyr. Ejeňiz garşy çykmadymy soňat ýoluna giden? Ejem begenni, owanyady elbetde. Ýadyma düşýän tek okuwçydym, çağadym. Medeniýet Institutyna okuýadyňyz öýtýän. Körümli, tahyýaly görýärdim men telewizorlarda aýdym. Şol wagtlar okuýa kaňyş, serpaý dörejilik toparlarda çykyş edýärdiňiz öýdýän. Onda okuňyzdan daşary şol dörejilik toparda dähme çekýärdiňiz. Oňa da gatnadym. Şol okumyň ahyrlaryna biziň halipamyz, gahrmanymyz, Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparwada gatnadym. Aýdym. Cemal Saparwa näme maslahat berdi soňat ýoluna? Halipalamyz kän dinlemeli, şol çürt kesip öwrenmeli. Sözünü, sadyny ýoýmaly, Dogry ýok, elbetde. Şol geçen ýanky taliplik döwrüňiz sahnalarda eýem bir daşynan zähmet çekdiňiz, türlü konsertlara, kän konsertlarda çykyş edensiňiz. Iň ýatda galan bagtly günüňiz ýatlap geçäň? Altyn asr wäsleşikde ýeňji bolamdy. 2008-nji ýylda. 2004-de ýanglanýarym ýeňji boldum. 2008-nji ýylda telewizionyada öz boýdaşlarymyz, kardeşlerimiz bilen janly görnüşde aýdym aýtdyk, ýarışdyk. Näme aýdym? Yüreğimde meniň saňa hormat söýgüm bar. Aýylanyp ýyl geçde garaşaryn ýar diýe. Şonu hormatly halipa gahrman arkadagymyz şu efirde ekranyny meni görüp altyn asr wäsleşiň ýeňjisi edip eglan edildi. Iň bagtly, iň ýatdan ýok, braglaýan ilim aýagym titrep. Ilkinji begenjiňiz kim aýtdyňyz? Ilkinji begenjimi daýymyň ikinji gyýdy var helbedi. Waýany urdan işleýär, harby bölümde. Ilkinji şoňa jaňa diýip aýtdym. Näme üçin ejeňize ýa-da daýyňyz aýtmadyňyz? Bilemok, şu wagt ýa-da bir telefonum çykyp ýören wagty, telefonum şonda ba. Onda wadyňa. On ýa-ni ýanky daýymyň aýal maşgalasy daýdam ýara. Daýdam jaňa diýip aýtdym, ejem da boşladym. Soňda oňlama aýtdym garaz. Ýygynynym şol bayramçylyk belledik. Bellediniz, öýe getirip sowgady elbetde. Indi esasy gollawyňyz daýyňyz bilen daýdaňyz bolupdyr. Olaram begençli sözlerini size ýetirenler we siziň ýardyňyzda galanlar. Näme diýdiler? Ananar ýalyk däl ýöne daýdam aýtdy. Senden tamamam şeýlet diýip. Diýmek, anamyny ödäpsiňiz-de olam. To'g'rimi? Sinlik yana bir gadaq arda edýär. Mümkin bolsa bir aýdymlaryňyzdan birini, ikisini tomoşaçylarga ýetireliş ýerde. Ulu höweslen cennet men ştaýda gowy halipalamyň bir näçe gowy aýdymlaryny ýerine ýetirip beräýin. Başysyny siz taýin bolsaňyz bizem dinlemäne taýýar şu ýerde tomoşaçylarymyza esasy bir bellek geçek zadymyz. Bugün biziň zenan bagşymyz, ýagny gepleşigimiziň mehmany siz üçin ýörüýte mehman tomoşaçylar janly sesse siziň söýýän aýdymlaryňyzy ýerine ýetirip berer. Şoň üçin biziň gepleşigimizden daşlaşmak.
Inni käbir aydymçylar aydym aydanna daşyndan dinleýijileň bir şeýle soraglar bolýar-da. Aydymçyň şul aydyma gowy bolupdyr bolýyn, öz durmuşyna değişdirmkä diýerler. Şol öz durmuşyňyza bagyşlanan aydymlar barmy? Ýerine ýetiren aydymlamda ýok, hiçdine ýok. Hiçdine ýok. Halipalaň aydymlaryny aýtdym baram. Mektep ýyllaryna sen mejnun etdiň. Mektep döwründe ýok, aşka düşmedim. Halipa aydymy, ola meň goýan aydym. Diýmek onda öňüňizde bir öz durmuşyňyzda belki şaklykly günüňizde aýdasyňyz geler aydyma bagyşlap. Ya gynançly günüňizde. Pikirdiňiz barmy şeýle? Gelecekde cennet öz durmuşyma bagyşlanan aydym gözeňe tutýan. Gözeňe tutýan aydymyňyz şaklyklymy, gynançlymy? Gynançly. Durmuşyňyzda gynançly günleriňiz kän boldymy? Elbetde awa. Enatda mehrinden galym. Awa çağ üçin iň agyr degen zat. Dogry, daim jan daýdamda ululukdy ýöne. Her näme bolsa-da ahyr ejen kakan orny hiç da tutup bilen ok. Hiç da näme bolardy? Şu durmuşy temadan aqbal. Ya da ne meselem yoğuzluk var diyen yalrak. Yoğuzluk bolýar-da. Meselem, haýsy sözi has köp agdardyňyz şol aýdymda? Biýüne çağany, meselem, biýüne çağana biýüne bolýar. 6 ýaşly çağa, ýagny men. Aqbal, durmuş, nenen dözdüň yoğuzlugyny, yoğuz halla goýmana diýen ýalyk. Şeýle sözleri goşardy. Köp sag bolun, bu pikiriňizi elbetde biz bilen paýlaşanyňyz üçin. Aýdymyňyza biz üstünlik arzu edýäs, şowly çykar diýip garaşýar. Inşallah. Köp sag bolun. Inni şeýle sowal beresim gelýär. Şu günkü gün kimdir biri tapawdy ýok, dinleýijileriňiz ýa bir geçip barýan adamlar saklady ogulursun. Şu günkü gün siz bagtlymy diýseler näme jogap bererdiňiz? Şo ýyny bitkenekläpdi. Elbetde menden bagtly adam barmy ka? Näme üçin beý diýen diýseler näme jogap berjek? Bagtly diýenim, men ihlasym, men azabym, sunwaty, aýdym sada bolan ihlasym ýerine gowuşdy. Edil häzirki döwürde. Ola Allah, onuň ýaňam bellep geçdim, kiçilikden daýdym, şu sunwaty iterdi da meni. Olar dogry iterdi, okatdy, töleme. Şolaň janlar sag bolsun. Köp sag bol. Şeýerde daýyňyza jan gardy edýär. Daýym jana, daýdam jana, o janlar sag, ömürleri uzak bolsun. Ýöne sunwaty iterip goýanyňla bolanok, oňa ýygyň dowam etmeli. Siz inni size galýada alyp çykmaly, işlemeli, rahmet çekmeli. Şu zatlaryň başy, şolaryň taýasyna ola Allah, daýymyň, daýdamyň taýasyna onuň bagtly diýenimi sebäbim şu ihlasym ýerine gowuşup mehriban halkymyzyň süýgüsini gazanyp bildim. Onsoň şeýle asuda ata-watanymyz bar. Şular ýalyk asuda ata-watanymyzyň halipa gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň taýasyna arkaýyn ýatyp turup kuşlaň jürküllüsini sesine oýanyp şeýle ýaşamagymyz näme degen ok. Nenen men bagtly bolmaýyn. Köp sag bolun oguldyrsyn. Üstünlik arzu edýär. Tomaşaçylarymyz tomaşa edýän bolsalar edil häzir diýänler. Öz maşgalasy barada aýtdy we ondan soňky durmuş hakyny oguldyrsyn aýtmady diýäni. Mümkin bolsa aşdyny. 2010-njy ýylda durmuşa çykdym. Harby gullukça. Häzirem harby gullugyny dähmet çekip ýör. Gyýçagadym bar 14 ýaşynda. Tolam. Ýönül sungat uğrundan hiç geli giden ok. Sungat uğrundan. Siz isläňiz okmaýa öýde howasy ýok? Ýok, öýdem howasy ýok. Onun sport. Sport bilen sport. Ýok, men aýtýan gyýyz maşgala, gyýdym spordan sferme menem. Rus dili, İngiliz dili, diller, kompýuter, şu zatlara
men gowar yani. Uğruq durasy. Onsa da men dil merkezlerine gatnatýan. Ýöne şonu da goýanokda. Spordyň haýsy görnüşi? Samba. Samba. Şoňa gatnaýa. Tuğulama. Ije men güýçli diýip. Belkalajan hawa. Durmuş cennet güýçli etýän eken. Hawa. Ýaşyň ulanygyça. Köp sag bolun. Inni mümkin bolsa tomoşaçylarymyza häzir aýdymlaryňyzdan bir näçesini ýetireli, ondan söhbetimiz elbetde başsyny uly höwes bilen. Ähwan tomoşaçylar siz üçin biziň bugünkü mehmanymyz owadan aýdymlaryny ýerine ýetirip berer. Siz bolsa Türkmen portal web saýtymyzda size hödürlenýän durmuş turalyga satly gepleşigimiziň bu gerek sanyny daşy. Dayanan yüreğimin kökünü dip taşladı. Aydım kaldım aman gül, bahar yağdım aman gül. Akbalımdan ağlama, aydım kaldım aman gül. Aydım kaldım aman gül, bahar yağdım aman gül. Akbalımdan ağlama,
şordam Hudüledi Özer kime koymadı Uzakti aydım dillen Şeyde aşık olup Yerde koymadı Barandım ayakşamı Sevgilimin yalkımı Hayattan çıkarını Çol gidenin yağışı Barandım ayakşamı Sevgilimin yalkımı Hayattan çıkarını Çol gidenin yağışı Yıllar dolu aramızda mendil kallı geçip aylar yıllar dolu yedim sana ne oldu ben seni görmeye geldim yedim sana ne oldu ben seni görmeye geldim ben seni görmeye geldim yanında kalmana geldim ben seni görmeye Oğlursun yerine yetirip veren aydınlığı için sağ olsun. Aydiyat, inni şeyle sual veresimmeyle. Yaşlıkta neymeğine arzuğa düptüğünüz, xas bir ulu arzuğunuz bardı mı? Ay şu, mene saat şu aydım saat. Aydım saat. Onu. Ondan daşar. Eğer aydımçı bolmadık olsanız. Ondan daşar neyme kâr hava. Sevdegar olurdum. Şeyle mi? Inni say sebep bilen sevdegar olunuz. Şoların her birinin bir kaprizi değil ya da müşterinkini doğru deyip durmana sabrınız yeter mi? Siz sabırlı adam mı durmuştu? Men az tid qahar. Tidim koşuşyan ya. Sabır qanaqatlı taydan. Sabırlı bolmalı. Adam sabırsız bolsa tid yolgor bilaga diye. Sabırlı bolaymalı. Yönü tid qahar men. Tid qahar diýäňiz. En qaharňyzy getirýän zat näme? Janyp çyn ýüregimden bir zady hiç hilesiz aýdyp berip oturkam meni inanmazçylyk edýärler ha. Sebäbi men özüm adamlar allamok. Onuň hemme kişim özüm ýalakdyryýan. Olam beýle. Durmuşda her hil adam, her hil her. Durmuş bir cennet. Gynansak da adamlar deňdäl. Özüňizde gowurýan häsiýetiňiz. Aýrasym gelýän häsiýetde menne sadalyk. Şonu aýrasym gelýär. Näme üçin sadalyk? Tek sadalykdan ziýan çeken ba ene men. Bar. Ýöne özümde gowurýan häsiýetim pesbällik. Onu men hiç açanam aýyrmaýan. Aýyrmalym etmesin. Pesbällik gowy köp ýerde halas etýändir ýa. Elbetde. Halamaýanyňyz sadalyk. Aýyrmaly. Ýöne gowa sada bolsa. Ay. Gowdel. Köp ýerde. Gyýdyňyzyň adynam aýsaňyz. Gyýjagymyň ady Ejegül. Ejemjanyň ady. Ejeňiziň ady. Ýöne enesi bilen
ne bu dünyada yok enesi awa nur içine yatsın diğer vakti enesi bile maslahatlaşıp awa ecem adını koyayınmı Golladılar. awa golladılar. Yaşa deyin olsun Allah'can, can sağ olsun. Yıllar gelir dünyadaki en bağıtlı mama, en bağıtlı ece olun. Belki Allah'can. En bağıtlı güllerine buysanmak nasip etsin Allah'ım. Meşhurluk deyip ne düşünüyorsunuz? Meşhurluk deyip yine de aylanıp dolanıp şu illeşlemizden, halkımızdan kazanılan söýgü. Meşhurluk. Olum, sila, hormat. Sen çıkıp 5 sanak aydyp soňam hiç kime göwnüň etmän bir özüňden pes görüňdi. Oňa da äskirmezçilik etseň, olujy olaya meşgul long alamaty däl. Haçan meşgul. Pes bilen pes ýaly, beýik bilen beýik ýaly bolanda. Mene şeýle mükadiyen. Indi biz sizi, yani dinleyijiler, tomaşaçylar aýdymçy diýip tanaýar. Şadiýan, edil häzirki wagtda şadiýan toý aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Öýüňizde näýle adamsyz? Öýümizde gat gülkünçmer. Nähil manydy mesele? Käwagt çağa hereketler etýän. Bir hili çağa gülkünç hereketler. Sahnadaky bolşuňyz däl. Yok. Yok. Başga adammy? Başga. Köp sağ olun. Indi dutar sadguralynam çalyp bilýäňiz. Ýene bir goşandymma multiklarda gülkünç prikol multiklar bolýandyr degişmeli. Olar öýkün ýani elimde sosok zat bolsa. Artistlikni käriňizden bar onu. Ene Türkmenistanyň halk artisti biziň ägir Ussat Talipamyz Orada ulap basva ökünýän, gatken ökünýän şoňa. Tola. Awa. Birden sahnada ýa-da kinoda rol berseler, ýani bir keşip berseler, ýaýdan manjalanyr bilersiňizmi? Elbetde. Arkaýyn. Awa. Gözüňi tutarsan. Köp sağ olun. Koyup bilen yarası, ne deyin dostlarım, yaktı beni şolvedir. Gideli bilece, gideli bilece, hayran kalsınlar bize. Yürü gideli bilece, gideli bilece, hayran kalsınlar bize. Menin
geljekki öňüňizde goýan işleriňiz? Balyk hajyfyň intek aýdymlaryň aýdymdan aýtme ýok. Ýöne gödegini tutýan öz aýtmadyk aýdymlanma, ýagny halipaň aýdymlary ýöne men aýtmadym. Men ýerine ýetirmedik aýdymlary. Täzeden işlenilmedik. Awa. Şolar gödegini tutýan nesip bolsa, kän işlemeli cennet. Awa. Şol ýetilen üstünligiň, ýetilen şöhratlaryň arkasynda uksuz giýjeler, çykdaýjylar, kimsidilmeler ama onuň öňünde adam maksat goýa be. Şula maňa plan ýerde şey diýdi bolyn. Men görkezerm saňa. Menini görkezerm. Men görkezerm. Ine görürsiňiz diýen ýerlen bolly. Awa. Kemsitmeler hem diýäňiz bolyn ýöne ýaňwar Balyk Hajyýewiň halipaň aýdymlaryny ýerine ýetirip edir häzirki wagtda biziň ýurdumyzda bir internetiň tanylygymyň ösen wagty TikTok platformalarda da kän toýlarda ýerine ýetiren aýdymlaryňyz bar. Bir videoňda gawat gelipdim halipaň aýdymyny ýerine ýetirýäňiz. Ýöne şeýle bir aslında kommentariýa size ýazylan ýöne maňa has gowy täsir etdi. Dinleýiji kommentariýada şeý diýipdir: "Sag boljygym, halipa Balyk Hajyýewiň tirsegini gallardyň, tirseginden gallardyň" diýip. Şonu şu günde ýaşatýan saňa minnetdar diýip ýazdypdyrlar. Men begendim dogrymy aýdaýyn. Bilemok siz gördüňizmi kommentariýany, görmediňizmi? Men diýjek bola giden şeýle bir kommentariýalar ýazylypdyr ýöne diňe şol kommentariýa ýeköde hemmesini ýapdy diýen belen torsun jegimjan. Halipa Balyk Hajyýewi tirsegine gallardyň, aýdymlaryny ýaşatýan. Menem okudum şonu. Onu men göwnüme ýarady, bir neçe okudum. Şoňa bir gowunum, begenim, şu sözi eşitmep. Ol diňe siz internetde onam özümde moýmady, başga bir accountlarda gördüm men ol videony. Menem gawat geldim. Men tolgundum aýdym çeň öýde näil bolduk bu sözleri okap diýen. Tolgundum damagym dolly begenjimden ýaňa. Äger halipamyz Balyk Hajy bolmaýa ýöne aýdymlaryny aýdamda, meselem mektep ýyllarym, üzümgül ýa-da başyňa döneýin waýany kamat, meselem ýaşadym, gödegimi getirdim. Şol çağalyk döwrümde. Aýdamda ýaşlyk döwrüm ýadyma düşüp, ýenim tikenekle ýaşamaly. Şonu aýdym janlan ýamka diýen. O ýöne şeýle aýtmalar ýa. Beýle ýöne ýüzle aýdanyň bilen ol ýaşamaýa. Beýle halipalaň aýdymlaryny ýerine ýetirýänler känne ýöne Balyk Hajyýewiň aýdymlaryny ýerine ýetirýän bir şagirtler diýeýin, ýagny şu günki ýyllar kän bir ýerine ýetirmeýärdiler. Bir sana aýmalydy, 1 2 3 bolsa. Şu ýerde halipaň bir iki tane aýdymny dinleýijilerimde, tomoşaçylarymda ýetireli. Soň soralarymyza geçelim. Başlayalım.
saçı fikri deyin Bağıtlı bulmağını arzu edeyin Şonna incalarımı cima yüreğim senin Puşman ediyer mi cima hatların senin oh yüreğim senin oh ayday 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 yüreğim Inni şeyle sowal veresim gelýär. Şu sunugat ýoluna esasy meni ugrukduran daim bilen daýdam diýdiňiz. Daýyňyz bilen daýdaňyzyň maşgalat hakynda aýtmadyňyz. Bir gyýdyna jaň etdim diýdiňizde, mümkin bolsa diýendir tomaşaçylarymyz daýsy bilen daýdasy ogullarsyny kän bir gollaw berip durýan öz çağalar haýsy ýollan gitýäkä, haýsy käriň eýetkä diýip. Mümkin bolsa ona aýdyp geçdiňiz. Awa cennet daim daýdamyň 5 gyýdy bir ogly bar. Töwelenler. Awa ýöne sunugat ýolundan işleýän bar. Züleyha diýip Türkmen Milli Konservatoriýasynyň fleyta bölümini okuýturdy. Şu adam Mar welaýatynyň saatçylyk uçilişesinde muallim bolup rahmet çekip ýör. Töwelenler. Onda üstünlük arda edýär. Doganyňyz şeýlemi? Eýleklerim durluk kärde. Meselem ýaňam aýdyp geçişmýäli biri waýenny harby ulukçy işini işleýär, biri ne sunugat akademiýasyny oturup muzeýde işläp ýör, biri Daşow welaýatyna muallim bolup ýör. Atlaryna maýdyp geçäň diýip olaram tomoşa eder begenerler. Awa daima iň ulygy ýagny meňem dogançyklam bolýar. Enejan Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny oturdy. Ikinji gyzy Selvi ýa harby ulukçy harby işini işleýär. Üçüncü gyzy Oguljan meň bilen deň. Dördüncü gyzy Züleyha, beşinci gyzy Haýna, altıncı berdentlerem oglan Yusuf. Onda siziň doganlaryňyzda, ýani daýyňyzda da daýdaňyzda da çağalarynda ählisine bir maşgalasyny üstünlük ardy berlik ardy edýär. Hersiniň saýlap alan kärine de üstünlük ardy edýär. Janlar sag bolsun, toýlarda görüşmek nesipsin Allahan. Ogullarsyň häzirki wagtda biziň toýlarymyzyň bezegi bolup köp toýlarda çykyş edýäňiz. Geleli ilkinji toýuňyz. Ýadyma düşýän. Ayşo. Geçiren duýgularyňyza mı ýadyňyza? Dogan garnaşlamadyň, atlamadyň toýlaryna aýtýadym. Ýalňyşlyk goý berilen ýerler bady meselem. Ýa-da gülkül ýagdaýlarym bolýar. Teleşkeden bir gedekde tat gatýadym. Ay, o teleşkelerde. Kaçmadyňyz näme? Ýokjam, şu teleşken aratyna kowuşuňyz. Näme? Kowuşum. Gidip bara aralygyna gidip ýerlik ýagdaý bolýar. Garaz toýly gülleriňiz kän bolsun, köp sag bolun. Indi ýene bir şeýle sowal beresim gelýär. Durmuşda nämeden gorkýaňyz? Durmuşda ina atan iň bir wawaly ýeri. Perdendiňi gara ýere jaýlamak. Iň elbetde ölümden gorkýan. Sebäbi o duýguny başymdan geçirdim men.
Şondan gorkany. Elbetde ölümden gorkmayan adam ýokdur ýöne men kän gözüm öňünden ýakynlam geçdi-de tabutdy onu. Öz balaňy eliň bilen jaýlama diýilýär-de men şo duýgudan gorkýan. Şol ýagdaýdan. Sebäbi öz başymdan geçen soň. Gowullaryňyz kän bolsun. Aýdanyňyz Bakly gullaryňyz, toýly gullaryňyz kän bolsun. Indi şu sowalam bereýin, häzirki wagtda häzir bar halipalardan kim dinleýäňiz? Has bir içkin, duýgulanyp birinçiliga ballaga jep. Ýene de şu öýde de nahardat pişirip ýörenim bolsam, kuchnada YouTube'dan ady ýem çykýar avtomatik göni. Gün çykýar. Bolup ýygyda aýdyp durýar. Onuň bidiňine ussa talipamyz Leyla Şadur diýip, on naýdymlaryny örüç edip dinleýän hereketler näme degen ok. Talipam. Hawa. Häzirki döwürde işlemizdenem ogly ýüreğimi we dagynam dinleýän tuweleme. Kän denan başlanmaz, ussat denan başlanmaz. Tuwelemine şu atam biziň döwürdeşimiz adygan jahan wagşyle tanalýan awa. Yaman tiýlagym ol hemmetine hormat goýan, dinleýän. Gal bersede Akış Saparov, Hacı Mamedov, Hemra Recepov. Qara tuweleme biziň ýagyrtlymyz, ussatlamyz gatty ussat ýokary derejede. Inni oğulursun şeýle sowal beresim gelýär. Siz eýäm köpden bäri sahnada. Eýäm köpden bäri sahnada diňe bir biziň ýurdumyzda geçirilýän çärelerdir, konsertlarda däl, hatda daşary ýurtlarda geçirilýän döwlet çärelerine de siz biz kän görýärdik çağa wagtymyz. Inni şu ýerde şeýle sowal beresim gelýär. Geljekki halipa diýdim, aýsam men ýalňyşmar elbetde size. Ýöne häzirki döreýän ýyldyrlar, aýdymçylar sahna täze gelýän ýüzlere öz tejribeňizden näme maslahat we nämeler diýerdiňiz? Cennet o sora berdim. Menem tek şägirt, intek ýurjan şägirt. Nisip bolsa halipalamyzyň halipalyk derejesine ýetmek nisip etsin. Maňa da men arzu edýän ýöne barany köp toýlarda gawat delýän, käbir toýlarda ýaňy dörep. Täze ýüzler, täze ýaňy aýdym aýdyp başlan ýaşlamyz. Gynanyrjy pursatlar bolýar. Gelýärler, ellerini aýpat ötürşüp. Salam, selik ýok. Awa. Giden sadanlar, halipa sadanlar otýar. Oglanlar ýa-da bolmasa bir toýda dagyny Enes Rejepowa, Akgözel Maşadowa, Gözel Anna Muhammedowa şolar görümde men iýilip salamlaşýan, şolarla salamlaşanmy özüme bakt bilýän, buýsanýan, gowanýan. Şolamyň üstüne de ýaş aýdymçylar gelip gördüler. Salamlaşman fin men ýok, geçkidenler bolly. Olayam agyr degýär-de. Bolýa mene hiç halipalar otýar bara. Şolar ýaly hereket edýärler. Men maslahatym sunat ýolyna has halkymyzyň söýgüsini gazanjak bolsaň, meşgullygy boljak bolsaň, birinjilik adekvatnost ol sahna medeniýeti, sunata bolan hormatyň, sylagyň, halipalara bolan hormatyň. Mene şom kadiýär. Sahna bolan hormatyň esasy. Elbetde. Sahna jadyly bir ýer diýerler aslında. Şol bolmasa sen şu bil bolup taýray. Onu bilemok. Mene şeýle öz pikirim bara. Belki gepleşigimizi görüp ýaşlarymyz sapagalarlar, ýalňyşlaryny da dörler diýip biz umyd edýär. Şu pursatda ogullarsyň gepleşigimize gelip sowallarymyza gyzykly jogap berýäňiz üçin sag bolsun aýdýar. Dinleýijilerimiziň bir göwünden turandyr diýip gepleşik umyd edýär. Goý Allahan toýly günlerde diýdarlaşmak nesip etsin. Aýdanyňyz gelsin. İşleriňiz uğruna bolsun. Toy bayramlaryňyz kän bolsun, toýlarymyzyň
bezegi bolup öz aydymlaryňyz bilen çykyş etmek Allah'ım nesip etsin. Ähli ýüregiňizde beslen arzularyňyzdan hasyl bolsun. Biziň Türkmen portal web saytymyzyň adyndan bolsa size bir owadan çemenleri goşurmak mümkin bolsa, mehil ýakymly. başysyny Owduny. Leýas mümkin bolsa, Ha oğlum mehil ýakymly. ha başysyny oğlum. Men aýtýan inan maşgala nemçin şeýleke. Şu güllün doýuny. He? Neçe? Gül soğuğu dilende yılgıranın duyman gali aslında şeyle mi? Şu güdüm gözüm ağzım açıldı diýin. Köp sağ olun güller ýaly hemişe owadan bolun, hemişe ýagty bolun. Dinleýijileriniz bir adamlar sizi görenne durmuş olan höwesler artsyn. Inanman gaýtan bir ýaşamany höwesler artsyn. Ha elbetde menden bagtly adam ýok diýen. Sağ olun size-de. Köp sağ ol olarsyň. Mehriban tomoşaçylar, şunun bilen Türkmen portal web saytymyzda taýýarlanýan durmuş turalyga satly gepleşigimiziň bu gedek täze sanyny geçirip gotorýas. Taýýarlan gepleşigimiz siziň göwnüňizden turandyr diýip umyd edýäs. Indiki täze sanlarymyzda görüşýänçek sag bolun.